Salam dostlar, yine tää dersimiz bilen dowam edýäs. Geçenlerdeki videomda bilşiňizler ýakany 3 video düşüripdik. Ýadyňyzda düşýänse geçen videomda ýakany togluk görnüşde nähili edilýän gorkapdy. Menne bu gedek ýakany ýany nagşy 3 soruş görnüşinde, ýani 3 soruş asylşy görnüşinde nähili edilýär. Türkmen milli ýakasynyň nähili edilýäni size görkezýär. Şu ýerde görüşüňiz ýaly razmery alýas. Ilkin şu ýerde görüşüňiz ýaly at ýazýaňyz, ilkin illüstrator açýaňyz. Meselem aýdarym TF ýaka diýelim. Berden 32 santa 76 santa ýani bilişiňiz ýaly ýerligiň razmery şuny ýaly bolup gelýär. Krid edýäňiz. Görüşüňiz ýaly krid etdik. Ine açdy. Men bu ekrany açan soň men bu ekrany getireýin. 16 santa alýaňyz. Edil her kimiň öz togluk alyşy we o taýda özüňiz sağlarsın. Men 16 santa alýan, ne görüşüňiz ýaly alym. Şu ýerde şu taýny belleýäs we ine şuň içini boşadýas. Ýani biz strokda ýöremeli. Strokda ýöresek gowy bolýar. Ortara getirýäs. Hökman bu videoda detalny işläp geçecek. Geçenlerdeki videoda ýaly howlup işläp geçecek. Bu gedek videoda detalny işläp öwreşek. 3 soruş ýakalar köplenç kynlyk görýär. Indi şu ýerde görüşüňiz ýaly togluk alyk 16 santalyk togluk A harfi basýan bolýan, ine klawiaturada A harfi basýan, şuny ýazjak 4 tarapda, ine şuny nokaçyk şekil bolar. Indi şuny görüşüňiz ýaly şuny 3 soruş şeýdip şu taýdaky şekilçige barýan, ine şu ýerde ýokarda görkezýän şekilçi barýan, ine görüşüňiz ýaly şu ýerde eýem ýaka 3 soruş şekil bolýar. Ine ýaka 3 soruş şekil bolan bilen bu bolýarmy? Ýok, bolanok dostlar. Ine ýanky diýişim bälädir. Liniýa çyzalyň 16 santalyk liniýany çyzalyň şu ýerde görüşüňiz ýaly men 16 santalyk liniýany çyzdyk ine görüşüňiz ýaly. Indi şu liniýany Ctrl F edip dikem alaryň ine görüşüňiz ýaly. Dikanlaryny da şunu görüşüňiz 16 santa ýöne. Indi biz şunu 18 santa çenli süýnürmeli. Görüşüňiz ýaly 18 santa çenli süýnürýäňiz. Eger şu taýdan odatsaňyz, şu taýdan süýnürben bilýäňiz 18 santa bassaňyz 18 santalyk liniýa. Indi biz şu 3 soruşluğumuz 18 santa çenli getirmeli. Ine çekýäňiz A harf bas. Ine görüşüňiz ýaly 3 soruş ýaka 4 urady. Indi şu ýerde görüşüňiz ýaly 3 soruş ýakany arlyk, ine bir liniýalar aýrýas. Ine liniýalar aýardyk. Ine görüşüňiz ýaly 16 santy 18 santy. Ine ýani täzeden Ctrl Z berem. Ine şu taýny razmerini ýazaýyn şu taý 16 santimetr. Hökman şulady ünswer pinläp etseňiz bular 18 santimetr. 18 santimetr. Ine görüşüňiz ýaly görýäňizmi? 18 santimetr. Indi bu ýerde görüşüňiz ýaly şu ýakany şu iç bölegi alynan. Indi ýem bilýän ýaka edýänler bilýändir nähilek nirden başlany, esasy ilki başlany şuny ýaly ýerlerden başlanýar. Indi şu ýerde başlamagyňyzdan öňürti ýene A harfy basýaňyzda ine şu taýda pen tool düğmesinde şuny goşmaçyk şekil bar, şundan şu taýdan bir şekil, ýene şu taýdan bir şekil berkitýäňiz. Ony näme üçin ony her soňundan aýdar şey diýäňizde ine şuny ýaly berkitýäňiz. Goşmak şekil. Onu şunu A harfy bassaňyz şu taýdany diňe bir şekilde berdi bir şekil bolup gitýändir. Indi näder onu aýdyp geçerim soňundan indi bize 3 ýakan boyun bölegini ýokary bölegini etmek gerek. Şoň üçin biz ýene öňkümiz ýaly 2 santilyk 2 millilik alaja yer alýas, ýani 2 milli 0.2 milli enter basýas. Biz hökman liniýany şeýdip almaly. Liniýany almasak soňundan onuň biziň liniýalarymyz tez düşüp bilýändir. Ne? Ctrl F ne? Şeýtdik indi. Sereden görüşüňiz ýaly hemme liniýalar dogry gelýändir. Indi bu gapda şu liniýany isleýän ýerimize goýamyz indi. Bu gapdara da goýalyň. Görüşüňiz ýaly isleýän. Ýöne indi şu ýerde bir zat ýok aşağı razmer ütkedimizden ýokary razmer ütkep bilýändir. Şoň üçin
Ünsüzlerin şu ýokarky razmerde azajyk üýtgeşme bolor. Şoň üçin şu taraplarına da seredik gidiňdir. Indi görüşmek ýaly. Ine. Şey diýäs, ine. Indi alaja ýer allyk, indi ýene dowamy başa edelim. 5 santlyk 3 santlyk diýip alyň, 3 santlyk şuta naşyň ýeri diýip alyň, 3 santlyk naşyň ýerini açalyň. Ne, kaprawayt, şuta goýýas. Bu gapdala diýen alt bilen shift basyp durup, ne şey geçirýäs, ne. Alt shift bassaňyz kopýalaýanlar. Ýene-de ýokary gapdala da şey diýäňiz, ne. Ahar basyp şunu dik formulada alýaňyz. Ne. Edir şunu ýaly dik aşagdan alýaňyz. Sebebi ýagny razmerlerde hiç şey ýanyş bolmaly. Ctrl K, Ctrl F alýas. Ýene-de we şunu şey edip şu tantasyny ýöredi guraýas. Ine men ýanky ýalňyş düşüp biljek ýer diýen ýerim ine şu taý. Indi biz bu taýda şu taýda razmerleri toşny ýerine getirmeli bolýar. Nähile käde şu taýny görýär şey edip ine. Indi bu ýerde görüşňizler bäri gapdarlar üýtgeýäm häzir onuň barlaýar şey edip. Ýene-de şey diýäs. Görüşňizler üýtgeşmelikler bolýar. Şoň üçin ahirki wasyatsa edil şu formulany şey edip alýas. Ine. Ýene-de alýasa bunun bu gapdalary şey edip geçirýäs. Edil ýanky munda da sant ýarym oýnaýar. Milli oýnasa da soňdan bildirýändir dostlar. Indi şu ýerini men häli aýdypdymsa, basymsa aýdyp berernipdim ine. Şu ýerini häzir ahirki wasyat 1 2 3 belli edýäs, şeýle ýokary çekýäs. Häzir onam ýene düşündirijekdi. Näme üçin ýokary çekenmi? Mulan arasyny razmerini dogrulayas we inni şu taýdaky razmerdi öýdýäs. Indi bu taýdaky razmerini üýtgeýänler diýip aýtýan. Görüşňiz ýaly bärdäki razmer epes bölekde üýtgeýär. Indi şeherki şu ýerdäki belläň ýerim da şunu şey diýäňizde delete tuma basýaňyz onu şu aýyrlaýanlar. Bu näme aýyrmaly sebebi häzir aşagdan açylış gelýär. Açylış gelýäni üçin muny aýyrýaňyz da şey edip şunu düzýäňiz. Aslynda aramyny şey açylış etmäkäňiz düzmeli bolýar, ýöne şey edip düzmeli bolýar. Ýöne onda size kynçylyk bolar. Şey şunu ýaly düz gitmeli. Ne. Şey edip düzmeli bolýar, bärde kynçylyk döredýär. Şoň üçin şunu aýyrýaňyz we şundan ilki bärini düzýäňiz. We soňdan bu taýny düzgitýäňiz. Şey edip üçgen bärini de şey edýäňiz. Edil bu öyle olmayan ýaly ilki çekýän bunu bärik. Soňdan bunu bärik, bunu şeylere galýan. Şonu liniýa gönräge düşmek ahmal. Keyin liniýa gönräge düşmeli şey ýoşuklarny sağlamaly bolýar. Indi defasy böleklerindäki boyun böleklerini allyk edilýän ýaly ýene 2 santlyk mysal üçin daşyna bereliň, ýani onu da Ctrl F diýäs. Şu taýda 2 santlyk 2 millilik diýdiňde 2 millilik şey daşyna berýäs. Men göz şak bilen alyp berdim. Edil şon ýaly aşağı ýakan esasy bölegi, esas boyun bölegi taýar boldy. Indi ýakan esasy bölegine geçýär. Ýani aşağı bölegine. Onu nähile käde taýarlanýar. Muny razmer edýäniň sebebi dostlar säden şunu razmer etkiseňiz soňda naqşda hiç hile bökdönşlik döremez ýaly bolýar. Boyun naqşlar aýlananyna köplenç bökdönşlik döredip bilýär uçuş naqşlar.
Inni şu yerde häzir şu yerde häzir 48 santa häzir bu aşağı ýakan uzun bölügini aralyň. Ine şey diýär. Şuda alýar 48 santa. Meselem aýdalyň 48 santa 3 santa alalyň häzir. Häzirlikçe 3 santy. Şu yerde men askı razmer ters goýupdym. Alýar, bu şey diýip bölünýär. Sonra şey diýip alýar. Gysga ýollarama men ýöne edil häzirlikçe size gysga ýoluny görkezmän, men gömrak ýolrakdan işleýänler. Inni şu yerde görşüňiz ýaly, indi uzun bölügini allyk, indi uzun bölügini alamyzdan soň ýene bir zat bu. Indi şu yerde görşüňiz ýaly 2 santlyk ýeri bar. Biz bu 2 sant ýeri 2 santlyk ýer gerekkel. Bize şu 5 sant ýer gerek. Ctrl F edýärse, ýani 5 sant ýeri süýşürmäň ulaşýar. Onam näme süýşýär häzir görkezýän. Ýene şu taýdan alýar 5 santa yer açýas. 5 santum şuna santa ölçek görün. Ölçek görün şunu. Ha. 2 sant ekeni. 2 santlyk yer açalyň, häzir 2 santlyk yer açalyň näşe ýerde. 3 sant eken, 3 sant 2 sant ýani 3 santlyk yer açýas. Ine görşüňiz ýaly. Şey diýär. Ine. Bu 3 santy. Ine bu gapdalan 3 santy. Açýas. Ine. Görşüňiz ýaly orta rang naqşy eýe. Ýok, ýalňyşdym. 1,5 asmaly bolar. Sebebi näme üçin? Naqşlar ýarmy gelmeli bolar. Şoň üçin şey 1,5 düşýär. Ona 1,5 edýäs. Şoňa baryp diýer soňundan ýokuruk aýla work ederýär. 2 naqş birikdirýär edeliň. Soňra buna 1,5 edeliň. Ene. Şoňa 1,5 etdik. Inni ýene de 2 santlyk 2 millilik Ctrl F edýärse 2 millilik ýer süýşýär. Ene. 2 millilik ýer süýşýär. Millilik ýer düşdik. Ine edilýän ýaly. Häzir ýene bir sifrlarna seredelim. 2 milli. 2 millilik yer taýinlady. Häzir şu taýyny. Ene az milliden uzorak ene. Ne şeyce. 3 edeliňde 3 edeliň açyk gaty kiçik bolýar. 3 etdik. Ne? Buna medir şeyce. Şimdi şu yerde edip şu ikisini grup kolayız ve şu ikisini Ctrl K edeceğiz, aşağı tarafa alıp gideceğiz. Ctrl V edeceğiz ve şunu diklikten alacağız. Diklikten alıp ne? Eğer onu aşağı düşürmeni uğradır. Ne? Şu yerde görüşme diyelim ki bunu sonra bunu diyeceğiz. Yine görüşme diyelim. Ctrl grubu edeceğizse yakanı orta arası düşürüyoruz. Yine görüşme diyelim. Yakanı orta arası düşürdük. Yine siz fikir edeceksiniz bolluğu mu yok bolunuk. Yine şunu ayırıyoruz. Häzir şu ýakda açyk aýlawly ýakda etip görkezjek bolýar. Şu ýakda aýlawly aşağı tarapyny aýlawly etip görkezjek bolýar. Ne? Şu ýerde görüşmez ýaly. Indi şunu aşağı keserýäs. Bir de şuna birikmesi gerek şun. Bum. 7 santylyň. Buna birikmesi gerek. Bir de buna özüňi ýokaryk birikmesi gerek. Indi bunu näde aýyrýas? A harpa basýas. Ne şuna gaýş şekil. Geçenki videomda döwredipdim. Delete. Ne aýyrdyk. Ýokary galleriýas. Ine görüşüňizler baryp diýerler durýanlar. Ine ýene de
A harfi basyaz. Ne? Qayçy. Delete. Ne görüşmek yani. Yine. Qayçy. Delete. Yine. Görüşmek yani yakan eyyem öz bölükleri tayyar. Inni şu taydan häzir 2 santa 7-8 santilik edibem ýakaça şeýlerim 2 santa 8 santa edelim. Ne şey dip. Ne? 2 santa 8 santi. Buna medil ýanky alýas. A harfi basýas. Ýene de gaýça barýas. Ýokardan. Ýene de bir ýerde gözläsem delede basýas ýene. Görüşüňiz ýaly birikdi. Inni. Bu zatlar birgen bolsa ne? Esas bölüklerini işledik. Inni. Şu ýerik. Häzir goşmak şekil goýup çykýas. Öňkü videomda öwredipdim. Goşmak şeklini näme üçin goýulýanym? Hem köpüňiz bilýänsiňiz. Bizi hukmany suratda artykmaç bölek ýerlerini kesip aýyrmaly. A harfi basýas. Delete. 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 Ne? Şu ýerde görüşmedi ýaly ýakan we sudur taýýar. Inni sudur taýýar bolýany men häzir aýtdym size hukmany suratda şu videoda naqş aýlanýan görnüşde sözak diýipdim. Meselem şu shift basýan, şunu belleýän, we şeýdi belle urýanızda inni şeýdi 1 santlyk aýlaw edýäňiz. Inni 1 sant aýlaw edil bunam şonu ýaly belleýäňiz. Inni buna medil şonu ýaly 1 sant aýlaw edýäňiz. Näme üçin 1 sant aýlaw? Häzir aýdyp berýän. Şu ýokarda näme aýlaw eden bolsaňyz, oran şol aýlawda ýöremeli. Ýöne indi tereden şu taýda açyk şunu biljek bolsaňyz. Ne? Ýene açyk aýla bilýän ne şey dip bop şeyde aýlalyň dol. Dol aýla görnüşde bop berýär. Ne? Ene. Görüşüňiz ýaly ýaka dol ýagdaýda aýlaw görnüşine taýýar. Indiki videomda dostlar ne tip bolsa ýakany naqşlaryny goýmany öwreden ýene-de we ýeni nähidi işlenýänini ýene medil şonu razmer edip işlenişini görkezeriz size. Videolar gollaň, like, repost edin, janyňyz sag bolsun.